Türkmenistan bütün dünya metbuat azatlığı indeksinde 180 yurdun arasında 177. orunda yerleştirildi. Serheti reportörler guramatının 3. mayda çap eden yıllık hasabatında Türkmenistan'ın metbuatı dolu devlet gözükçülüğünü saklap kalmak bilen geçen yıl qagaranında bir orun öňe ilerlendigini görse bolýar. Düýbi Parisde yerleşen guramanyň soňky hasabatında Türkmenistana 25,1 bal berilip, geçen yıl bu görkeziji 19,97 bala deň bolupdy. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri Türkmenistanda habarlar diňe rejimi wasp etmek üçin ulanylýar diýip, media azatlygyny gözegçilik eden guramanyň hasabatynda bellenilýär. Reportörler 2022-nji ýylyň martynda geçirilen ilk prezident saýlawlarynda garaşyly syýaly häkimet atadan ogla geçirilip, Serdar Berdimuhammedow ýeňici yglan edileninden soň ýurtda senzuranyň güýçlenendigini we jurnalistlere garşy basyşlaryň artandygyny belleýär. Ýurtdaky bar bolan habar teristleriniň ähliti häkimetiň alyp barýan ýörelgesine boýun bolmaly we Türkmenistan üçin oňoýly bir şekilde döretmeli. Prezident we beýleki ritmiýetleri tanqidlemek gadagan, bu düzünlere garşy çykmagy milt edýän jurnalistler izalanýar, türme hüküm edilýär, gynalýar we hatda öldürilýär diýip guramanyň beýanatynda bellenilýär. Serheti reportörler Türkmenistanda 2013-nji ýylda kabul edilen kanunda senzuranyň gadagyny edilýändigine garamazdan, ýurtda ähli metbuatyň hökümet tarapyndan kontrol edilýändigine, şeýle-de maglumatlaryň çap edilmezinden ozal ýürüýte ruhsatnamany almaladygyna hem üns çekýär. Türkmenistanda gadagyny edilen saýtlaryň jemgyýetçilik bir tanawy bolmasa-da, täze media teristleri dowamly pitiklenýär. Egerde jurnalistler retmiýlerin göwnünden turmaýan maglumatlary çap etseler, häkimetler olary jenaýat isini çekmekden hem çekinmeýärler diýip serheti reportörler guramasynyň hasabatynda aýdylýar. Özge pikirlelere izarlamakda ýakasyny tanadan Türkmen hökümeti soňky ýyllardan bäri ýurtdaky biýdüzünçülükler barada çykyş eden ençeme adamy, şol sanda Lukman Hursunay Ismatullaýowany, blogçy Murat Düşemowy, aktivist Mingelowy, Murat Üwezowy, Nurgeldi Halikowy dagy türme tutuklugyna hüküm etdi. Hukuk toparlary olary ýönkülen aýplamalaryň toslamadygyny, aslynda häkimetleriň olardan öz pikirini aýdany üçin ar alýandygyny aýdarlar. Bellesek, Türkmenistanda beýle habar saýtlary bilen birlikde Azatlyk radiosynyň hem web saýty pitikli bolmagynda galýar. Türkmen hökümeti onsuz hem adamlaryň garaşsyz maglumat edilmek mümkinçiliklerini berk çäklendirmek bilen birlikde soňky döwür bu ugurdaky basyşlaryny hasam artdyryp, petiklenen saýtlara girmäge mümkinçilik berýän VPN ulgamlaryna garşy töwüşini hem güýçlendirdi. Häkimetler proxy ulgamlaryny ulanýanlary, olary gurnap berýän ustallary ýüze çykaryp jerime ýazyp, olary hatda türme tutuklugy bilen hem gorkuzýarlar. Serheti reportörler Türkmenistandaky tanynjy jurnalistiň şeýle-de gaýwany isleýän jurnalistleriň ýurdun içindäki çeşmeleriniň izarlanmak, türme hüküm edilmek we gynalmak hökümleriniň arasynda isleýändigini belleýär. Türkmen emeldarlary olaryň maskaly agzalaryna hem berk batyş edýärler. Media azatlygyny gözegçilik edýän gurama Türkmenistanda ozalky prezidentler Sapar Murat Niyazowyň we Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsiýet kultunyň döredilendigini, ýurtdaky ähli medianyň hem olaryň wasbyny ýetirmäge we hökümetiň öňe sürýän gün tertibini beýan etmäge mejbur edilýändigini hem nyktaýar. Sewitdäki ýurtlar bilen deňişdirmek üçin aýdylsa, metbuat azatlygy indeksinde bu ýyl Kazakystan 120-nji, Özbekistan 133-nji, Täjikistan 150-nji orunlary aldy. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iň gowy ýeri 70-nji oruny Kyrgyzstan eýeleýär. Dünýäniň iň erkin metbuaty ýurtlaryň bäşligine Norwegiýa, Daniýa, Şwetsiýa, Estoniýa we Finlandiýa girýär. Türkmenistan bilen birlikde metbuaty has köp çäklendirýän ýurtlaryň arasynda Demirgazy Koreýa, Eritreýa, Iran, Myanma we Hytaý agdalýar. Gurama soňky hasabatynda Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan ursy Twitter'däki metbuat azatlygy üçin ýykynçylykly netijeleri döredendigini, jurnalistleriň urus habarlaryny taýýarlaýan wagtlarynda öldürilendigini, yaralanandygyny we bu Twitter'de Sowet döwründen bäri görülmedik senzuranyň, köpçülikli dezinformasiýanyň kada öwrülendigini hem belledi.
Türkmenistanda paraxorluk ilat arasında iň mukaddes hasaplanýan ýerlere, ýagny meçitlere we Agy Şanjan, Hoca Yusuf Baba hemde Şeyh Mansur ýaly öwliýalary hem baryp ýetdi. Adam Pahir nireden kömek tapjagyny bilmän öwliýalara we meçitlere dua dilek etmäge barýar. Bu ýerlerde adamlaryň sadaka diýip berýän pullarynyň we mal garalarynyň aglabasy döwlet emeldarlaryna para hökmünde geçirilýär diýip Aşgabatly bir ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky döwürde şeýle gürrüňleri Türkmenistanlylaryň arasynda ýyl-ýyldan eşitse bolýar. Adamlar meçhitlere we öwliýalara ziyaret edip ölen dogan garyndaşlarynyň hatyrasyna ayet töwri okaýarlar. Doga dilek edýärler. Olar sadaka hökmünde pul goýýarlar. Aýdylan mal we çörek ýaly iýmitleri hem şol ýerlere tapşyrýarlar. Olar bularyň garyp gatarlara sadaka hökmünde paýlanmagyny umyt edýärler. Ýöne şol berilýän sadakalaryň ujypsyzja bölegi göz üçin paýlanýar, galan uly bölegi ýokurdaky resmiýlere tapşyrylýar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gürrüň berdi. Habarçylarymyz ykdysady kynçylyklaryň arasynda meçhitlere we öwliýalara ziýarete baryp bu ýerlerden haray tapmagy ýynanşan adamlaryň köpelýändigini görse bolýandygyny hem aýdýarlar. Karantin çäklendirmeleriniň gowşadylyp meçhitleriň we öwliýalaryň gaýtadan açylmagy bilen şu günler bu ýerlere ziýarete barýan adamlaryň her biri sadaka hökmünde adyndan 5-10 manat, käte ondan hem köp serişde goýup gaýdýar. Käbir hojalyklar sadaka diýip goýun, geçi we sygyr ýaly mallary tawşyrýarlar. Şol mallaryň köpüsi ýokary wezipelerde işleýän adamlaryň mal sürülerine goşulýar. Diýip ýaşaýjy öwliýalerde işleýän işgärleriň şol sanda imamlaryň gysga wagtyň dowamında gurplanýandygyny, şol sanda gymmat bahaly ulagly jaýly bolýandygyny hem belleýär. Ýagdaýdan habarly başga bir Türkmenistanda etrapdyr şäherlerdäki meçhitlerden we öwliýalardan ýygnalan pullaryň vilayatleriň merkezindäki uly meçhitleriň imamlaryna tawşyrylýandygyny aýdýar. Yurdun ähli meçhitlerine we öwliýalaryna haýyr sahabat üçin demirden ýörüte sannyklar goýlandyr. Meçhitleriň imamlary we öwliýalaryň şeýhlary bu sannyklary üçin pul feriştelerini Aşgabatda guradýarlar. Pul ýygnamak işi her hepde juma namazyndan soňra bolup geçýär. Her hepde 10 000 manat çemeti pul ýüşýär. Din ýol halal bolmaly. Ýöne gynansak-da bu mukaddes ýerlerde hem uly biznes gurnulyp paraxorluk giňden ýaýrady. Diýip ol sözüne goşdy. Adatlyk baýdylanlar barada ýurdun dini işleri boýunça edarasy bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda korrupsiýanyň tas ähli pudokda giňden ýaýrandygy, bäwe kanadan başlap täm merhumyň jynadasyny gurnamak işlerine çenli baryp ýetýändigi barada adatlygyň habarçylary, Türkmenistanlylar we garaşsyz neşirler iýdigderli habar berip gelýärler. Mart aýynda Lewaply enatalaryň ençemesi adatlyk bilen söhbetdeşlikde paraxorluğun dini däp desurlar esasında amal edilýän hirurgiki çäräde ornaşandygyny gurrun berdiler. Şonda enatalar çağlaryny sünnet etdirmek üçin 5 000 manada çenli para bermeli bolýandyklaryny aýdypdylar. Türkmen häkimetleri para berme ýagdaýlary baradaky maglumatlary ne tasdiklaýar, ne de inkar edýär. Hökümet mejlislerinde ýurtda korrupsiýa garşy alınıp barylýan giň gerimli göreş barada wagtal gurrun edilýär. Ýöne synçylar korrupsiýanyň ýokardan başlanýandygyny aýdyp, bu çykyşlaryň meseleni düýpli çözmäge däldi, halkyň gözüni boýamaga gönükdirilendigini aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna iň ýyzaky orunlary eýleýär. Aşgabatda Tahir Ataýeň orkestri tarapyndan ýerine ýetirilen jadalyjy testleriň gözelligi atly konsert geçirildi. Orkestri Nury Halmamedow adyndaky halkara bäsdeşliginiň laureaty Baýmurat Gutlumuradow dirijor boldy. Bu medeni waka Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy hem baryp gördi. Ol görenleri barada şeýle gurrun berýär. Klassik sady halyanlar üçin ýatdan çykmajak ýene bir ruh bayramy 30 aprelde Maýa Kuleýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda geçirildi. Çäre giriş muht boldy. 4 ýylyň dowamında dürli döredüjilik proýektleri bilen özüni tanadan Tahir Ataýeň orkestri dürli ýaşlardaky muştaklary özüne çekdi. Orkestr bu gedek jadalyjy sesleriň gözelligi konsertinde bilermenleriň pikiriçe kyn hasaplanýan eserleriň ençemesini ajaýyp we aňtatlyk bilen ýerine ýetirdi diýip habarçymyz dowam etdirýär. Tomoşaçylaryň dikkatyna Karl Philipp Emanuel Bach'yň Simfoniya nomer 5, Mozart'yň Adagio we Fuga we Piotr Tchaikovsky'niň Florensiya ýatlamalary eserleri hödürlendi.
Tomaşaçylaryň köpüsi ilkinji iki eseri eşidenlerinde güýçli aýdymsaz lezzetini beýan edip aýdymsaz düzgünlerinde göz öňünde tutulmadyk yerlerde de bravo sesleri we güýçli el çarpmak bilen garşy aldylar. Tomaşaçylar konsert gutarandan soňam öz minnetdarlygyny we duýgularyny daşyna çykardylar. Dip habarçymyzyň sözlerine görä bu gezek Tahir Ataev sazandalyryň arasynda bolupdyr. Orkestr konserwatoriýanyň witse-rektory, sazandalyryň halypasy Baýmurat Gutlumradow dirijor boldy. Orkestrň bilim beriji işi konsertiň programmasynda da orun tapdy. Kompozitorlar we olaryň ýerine ýetiren eserleri barada maglumat berildi. Habarçymyz şeýlelik bilen tomoşaçylara şeýle bir ýakymly we täsir galdyrjy ünsüň berilenligini belledi. Şeýlelik bilen tomoşaçylar Johann Sebastian Bach'ın ogly Berlin ýa-da Hamburg Bach'y diýilip tanalýan Karl Philipp Emanuel Bach'ın 28 ýyllap Prussiýanyň padşahy Federik II-niň aýdymsaz hyzmatynda bolandygyny eşitdiler. Bu sazandanyň klavirleri oynamagyň dogry ýollaryň tejribesi atly traktaty esasında dürli ýurtlarda pianoçylaryň köp nesliniň tälim alyndygy hem görüň berildi. Joseph Haydn bir gezek Mozart'ın kakasyna dogruçul we Hudaýdan gorkýan adam hökmünde men ogluňyzyň iň beýik kompozitordygyny aýtmalydyr diýipdir. Adagio we fuga Mozart'ın dörejeliginiň krizis pursatlarynyň birinde ýazylypdy. Şonuň üçin olar gaty täsirli boldy diýip habarçymyz konsertde tomoşaçylara mälim edilen maglumatlary paýlaşdy. Şeýle-de Çaykovskiň milli düşünje bilen çäklenmänligi we hut şu sebäpden onuň sadynyň hakykatdan halkara derejesine çykanlygy baradaky maglumatlar hem aýratyn bir aktuallyga eýe bolupdyr. Florence eseri kompozitoriň iň halanýan dörejelik işlerinden biridir. Konsertden soň köp tomoşaçy indiki konsertlere garaşýanlygyny we tölegli esasda hem tomoşa etmäge taýýardygyny aýtdylar diýip habarçymyz. Köpleriň Vivaldi'niň 4 mövsüm konsertini özleri üçin gaýtalanmagy arzu edýänligini habar berýär. Türkmenistanda resmi taýdan ikrar edilmedi koronavirus pandemiýasy sebäpli öňgirdilen karantin çäklendirmeleri aprel aýynda bölekliň aýrylandan soň Aşgabatda birnäçe aýdymsaz şähereti geçirildi. 23-24 aprelde köpden beri garaşylan klassika dünýäsine seýahat Latin Amerika satly konsert boldy. Bu aýdymsaz şähereti öň 2 ýazak ýatyrylypdy. Konsert Rasul Gylyjywyň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistanyň döwlet simfonik orkestri tarapyndan ýerine ýetirildi. Ondan 15 aprelde Türkmenistanyň hormatly Sungat Eýşäri Baýram Owalyň Türkmen skripka mektebiniň esaslandyrjysy Nikolay Artemyevich Amyansyň hormatyna konsert geçirildi. Onuň ýygyny 16 aprelde Awstriýaly kompozitor Joseph Haydnyň doglan gününiň 290 ýyllygyna bagyşlanan uly tematiki konsert bolupdy. Şol konsertleriň ikisi de Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň binasynda geçirilipdi.